Nükleer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı olsun hormatly radio dinleyijiler. Şu gün 2017-nji ýylyň 9-njy noýabry hepdeniň penşenbe güni eferde habarlar gündəligi ýepleşigimiziň esasy bölegine başlamadan ozal täzelikler dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdi we tanış edýärin. Pekin'e döwlet sapary bilen baran Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump Hydaý Demirgazy Koreýanyň ýadro meselesini çözmek üçin öz täsirini ulanmagy ündedi we onuň Pxenyan bilen alyp barýan iki taraply sowdasynyň Birleşen Ştatlar babatynda adalatsyzlygyny belledi. Trump bu arada 9-njy noýabrda Hytaýyň prezidenti Xi Jinping'iň ýanynda söyledi we Birleşen Ştatlaryň hem Hytaýyň şirketleriniň arasynda bahasy $250 milliard dolarlyk sowda gılalaşyklarynyň baglaşylandygyny eglan etdi. Soňky aýlarda Pxenyan kontinentara ballistik raketalaryny synady we özüniň 6-njy ýadro synagyny amalaşdyrdy. Trump awgust aýynda munyň bilen baglylykda Demirgazy Koreýanyň hereketlerine ot we ýalyn bilen jogap bermegi wada berdi. Trump Pekin'in Demirgazy Koreýa batyş etmegini isleýänligini aýdyp, Hytaý bu problemany tiýdi we ýeňillik bilen çözüp biler diýdi. Şeýle-de Pekin'i Pxenyan bilen sowda gatnaşyklary kesmäge ündedi we Orsiýety kömege çağırdy. Munyň öňü ýerasynda Trump'yň Aziýa diýen saparynyň dowamında Orsiýetyň prezidenti Vladimir Putin we Daşary işler ministri Sergey Lavrov bilen duşmagyna garaşylýanlygy habar berilipdi. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump'yň we Orsiýetyň prezidenti Vladimir Putiniň 10-njy noýabrda maslahat geçirmege ihtimal diýip Orsiýetyň prezidentiniň kömekçisi Yuriy Ushakov aýtdy. Ushakowyň 9-njy noýabrda habar bermegine görä maslahatyň 10-njy 11-nji noýabrda Aziýa Ýuwaş Okean ykdysady sammitiniň çäginde geçirilmegi barada ýalaşylypdyr. Onuň 10-njy noýabrda geçirilmegi has ihtimal diýip Ushakov belledi. Birleşen Ştatlaryň we Orsiýetyň aragatnaşyklary Moskwanyň Ukrainadaky agresiýasy we onuň Birleşen Ştatlarda 2016-njy ýylyň prezidentlik saýlawlaryna goşulmagynyň guman edilmegi bilen baglylykda erwetleşýär. Trump'yň Birleşen Ştatlaryň prezidenti wezipesine geçeli bäri iki ýurduň prezidentleriniň ýeketäk duşugy iýul aýynda uly 20lik guramasynyň Germaniýada geçirilen sammitiniň çäginde amalaşdyryldy. Aşgabatda Merkezi we Günorta Aziýanyň regional energiýa hyzmatdaşlygy boýunça topornyň 14-nji maslahaty geçirildi. Türkmenistanyň energiýa ministrliginiň guramaçylygynda geçirilen bu maslahata Türkmenistanyň, Owganystanyň, Gazagstanyň, Kyrgyzstanyň, Täjikstanyň we Özbekistanyň resmiýetleriniň şeýle-de halkara we regional guramalarynyň birnäçesiniň şol sanda energiýa hartýasynyň we gıda guramasynyň wekilleriniň gatnaşanlygy Daşary işler ministrliginiň çarşembe güni çap eden beýanatynda aýdyldy. Elektrik energiýasynyň serkedaşy sowdasynyň milli we regional energiýa howpsuzlygyndaky roly maslahat edildi diýilip maglumatda bellendi. Türkmenistan öz elektrik energiýasyny Owganystana, Irana we Türkiýe eksport edýär. Howpsuzlyk we daşary siýasat boýunça bilermenleriň topary günbatyr hökümetleriniň Kremliň demokratiýalary tarap olaryň öz sözlerine görä duşmançylykly hereketlerine böwet salmak boýunça jogabynyň çäkli we gowşak bolandygyny aýdýarlar. Pragada ýerleşýän Ýewropanyň gymmatlyklary atly analiz merkeziniň ýerden demokratik günbatyr Putin'i nädip duruzmaly söz başly deklarasiýasynda 70 çemese bilermen Orsiýetyň prezidenti Vladimir Putiniň Ýewroatlantik giňişligini bölmek we dolandyrmak planyny duruzmak üçin ädim etmeli diýilýär. Vladimir Putiniň demokratiýalary gorkutmak we kemsitmek karary bar we günbatyryň syýasy ýolbaşçylarynyň uly bölegi muňa entek göz getirmeýär diýilip 9-njy noýabrda çap bolan deklarasiýada bellenýär. Bu maglumatyň çap edilmegi Ýewropa Birleşiginiň Daşary işler ministrleriniň guramanyň gündogor goňşulary bilen strategik aragatnaşygy boýunça 13-njy noýabrda geçirjek duşugyna gawatlandy. NATO'nun gorunmak ministrlerinin 9-njy noýabrda geçiren duşugynda Owganystanyň hökümetiniň Talibana garşy görüşine ýardam bermek üçin bu ýurtdaky goşunyň sanyny 13.000-den 16.000 üçin artdyrmak barada karar etmegine garaşylýar. NATO'nun baş sekretary Jens Stoltenberg duşuň öň ýanynda eden çykyşynda täze goşunlaryň söwüş roluna eýe bolmajagyny, emma olaryň NATO'nun aýgytly ýardam atly türgünleşdiriji, geňeşiji we goldawçy missiýasynyň düzümine girjegini, şeýle-de olaryň ýarysy çemesiniň Birleşen Ştatlaryň harbiýlerinden düzüljegini ma'lum etdiler. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump awgust aýynda täze Owgan strategiýasyny eglan etdi. Sentýabr aýynda gorunmak sekretary Jim Mattis ýurdun 3000-den gowrak goşmaça harbiýetini Owganystana iberjekdigini aýtdy.
Birleşen Ştatlar, NATO we beýleki partnerler häzirki wagtda Awganistanda 100 miňden gowrak harbiýetini saklaýarlar, emma NATO'nun 2014-nji ýylda Awganistanda harby operasiýalaryny toktatmagynyň soň Taliban we beýleki gozgalançylar öz hüjümlerini ýaýbanlandyrdylar. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanış bolduňyz. Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylaň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi Adatlyk radiosynyň Türkiýedäki habarçysy Mendöwlet Baýhan dowam etdirýän. Türkmenistanyna organ işgärleriniň ulugy hükman ak bolmaly diýilýär. Türkmenistanyna ýörgünli bolan akren kultu ýurtda diňe bir jaýlaryň, imaratlaryň we çärellere gatnaşanlaryň iňmaşlaryna täsir getirmeýär. Döwlet derejesinde ikrar edilmese-de, käbir medeniýet işgärleri akrenkiň ýurtda syýasy ideologik propagandanyň bir simbolyna öwürlüp barýanyny aýdýarlar. Ýöne inni türkmen resmiýetleriniň akrenk baradaky talabynyň hut organ işgärleriniň münýän hususy awto uluglaryna hem günümel täsir edýänligi habar berilýär. We Adatlyk radiosyna hem mundan näýle bolýan organ işgärlerinden köp sanly maglumat gelip gowşýar. Adynyň anonim galmagy şerti bilen Adatlyk radiosyny sosial mediadan ýazan bir raýatyň aýtmagyna görä, soňky wagtlarda esasanam ähli vilayatlarda organ işgärlerinden öz şahsy uluglaryny akrenkli başga uluglar bilen çalışmagy barasynda bir duyduruşlar edilýär. We hatda ak bolmayan hususy uluglaryny münip işleýän ýerine barmalygy talap edilýär. Vilayatlaryň içeri işler edaralaryna 4 ay mundan ol ýürüýte ýygnak geçirilip, vilayatlardaky hemme organ işgärleriniň hususy uluglarynyň renki ak bolmaly. Ýokardan şeýle karar bar diýilipdir. Ondan soň 3 aýyň dowamynda öz hususy ulugyny aga ögürmeýän organ işgärlerine bir käýinç berilipdir. Edil häzirki wagtda organ işgärleriniň renki ak bolmayan hususy ulug bilen işe barma gadagan nip ol Adatlyk radiosy bilen bolan gurrundeşligini aýdýar. Howpsuzlyk sebäpli adynyň efirde agdalmadygyny sorap Adatlyk radiosyna maglumat beren Daşowuz vilayatyndan bolan bir raýatyň aýtmagyna görä, ol akrenkli bolmayan hususy ulugyny tehnik barlygdan geçirmek üçin baranna ol ýerdäki bir organ işgäri derrew ony şol ýerdäki ýol başçynyň ýanyna eltipdir. Hususy ulugynyň renki ak bolman sebäpli. Soň ol ýerdäki ýol başçy oňa gysga wagtyň içinde hususy ulugyny aga öwürje barasynda dilhat ýazdyryp bir käňiç berip awto ulugyny hem tehnik barlygdan geçirmän goýberipdirler. Hususy ulugyna ak renk urdursaň satjak mahaleň ol ýol helakçylygyna uçuran bolmaly, hiç kim satyn almak isleýän ok. Onsoňam ýurdumyzda awto ulugy ýokary hilli boýap bilýän ýerim ýok. Şeýle ak renk kultu sebäpli ak renkli uluglaryň bahalarym birýem galyp gitdi. Ak renkli köýneje ulugyň bahasam hut ak renkli diýip ýokary bahadan satylýar. Häzir ak renkli ulug bolmayan organ işgärleri şeýle karar sebäpli gaty çykgynsyz ýagdaýda we mundan juda nägile hususy ulugy ak renkli bolmayan organ işgärleri häzir jemgyýetçilik transporty bilen işe gatnamaly bolýarlar. Ýagny olaryň ak bolmayan hususy ulug bilen işe barmagy gadagan. Men Adatlyk radiosynyň üstü bilen ýokardaky ýol başçylardan kömek soraýan. Ak renkli hususy ulug bolmayan organ işgärlerine beýdip azar bermesinler vilayatlarda diýip ol Adatlyk radiosyna beren maglumatyny öz näýleligini beýan edýär. Vilayatlardaky organ işgärleriniň hükmany suratda ak renkli ulugy münwegi barasynda içeri işler vilayat dolanışyklarynyň girden şeýle täze düzgünniň häzirki wagtda ýöreýänligini Adatlyk radiosynyň Lewap, Mary we Ahyl vilayatlarynaky yerli seçmelerim tasdikleýärler. Gepin gerdişine görä bellep geçmeli bolsa Türkmenistanyna ak renki aşa köp üns bermekligiň ýa-da bu renki
kultlaşdyrmak ideýasynyň kime değişildigi heniz belli däl. Ýöne käbir synçylar akrenki Türkmenistanyň prezidentiniň ennigi bilen baglaşdyrýarlar. Şeýlede Türkmenistanda 2015-nji ýylyň 13-nji ýanwaryndan bäri ýurdun içine serhetden goýu ýa-da garamtyl renkli awtouloglar geçirilmeýär we getirmek isleýänlere hem olaryň renkini ak renki öwürüp getirmek maslahat berilýär. Sözü jemläp aýtsak, vilayatlardaky organ işgärlerinden hususy uluglarynyň ak renki bolmagy arasynda durmuşa geçirilýän karar bilen baglanşykly degişli resmiýlerden nähilidir bir kommentariýa almak Azatlyk radiosyna başartmaýar. Öz sevitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleyijiler, habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Şu günler Türkmenistanyna Visa we Mastercard ulanjylaryň mobil telefonlaryny öz bank kartlaryny başga hiç kime bermezlik barada SMS hatlary ugrudylýar diýip Türkmenistanyň alternativ habarlar neşri ýazýar. Neşriň 8-nji noýabrda çap eden maglumatyny aýdylmagyna görä, Altyn Asr mobil operatorlarynyň ugrudylýan SMS-leriň mazmunyny hormatly müşteri öz Visa we Mastercard'yňyzy başgalara bermegiň gadaganlygyny ýatladýarys. Eger öz kartyňyzy başgalara bereňizde, häzir hereket edýän kanunyň öňüne jogap kärdiňizi ünsüňizi çekýärs diýilýär. Bu maglumaty Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki çeşmeleri hem tasdiklap, bu çäräniň soňky bir hepdäniň dowamyny amala aşyrylýanlygyny we SMS-leriň ähli telefon eýelerini dälle, hususan daşary ýurtlara sewda gatnaýan raýatlary hemde ýyl içinde owodun nomerler diýip hasaplanýan telefon belgileriniň eýelerini ugrudylýanlygyny aýdýarlar. Yurtdaky Visa we Mastercard ulanjylaryň çeşmelerini salgylanyp, bu arada aşywatly ýazyjy Gosyňçy Amanmurat Bugaýew şeýle diýdi. Altyn Asr özlükli telefonyny ullanýan müşterilerim owdan nomerlary, saýlan nomerlary, şeýle SMS-ler özüňiziň plastik kartlaryňyzy, bine özüňiziň ullanmalygyny ýatladýar, ony kereklere bermegiň gadaganlygyny ýatladýar, diýilip şeýle ýagy gelip şol ýurdun başyna plastik kartlar bilen gidip sewda satýar ýerlerinde bir toporuna gelipdir. Şolaryň özlükli telefon nomerlerini owdan usulmy kelsel usulmy ýaşaryň daşary bilen sewda atmasyny ýerleri öňünden anyklanýar. Numany olaryň bilen ok, menen bilen ok, ýöne adaty telefon nomerleri ullanýan ikna tansmazdan dowru biz beýle SMS habaryny almadyk diýip aýtdylar. Adynyň efirde agdalmalygyny soran Altyn Asr mobil aragatnaş kompaniýasynyň merkez ofisinde işleýän käbir işgärler bu SMS-leriň ugrudylmagy barada özlerini görkezme berilendigini, emma munyň sebäpleri barada hiç hili düşündiriş berilmeýändigini Azatlygyň ýerli çeşmelerini gurrun berdiler. Şol bir wagtda ýurtda Visa we Mastercard halkara bank kartlaryny ulanjylaryň mobil telefonlaryny gurrun edilýän SMS-leriň ugradylanlygy barada türkmen häkimetleri we media serişdeler tarapyndan ýadyraçynly ilat köpçüligine maglumat berilmeýär. Ýöne bu waka soňky bir hepde goly wagtyň dowamyny Türkmenistanyň halkara bank kart eýelerini bir näçe tapgyr çeklendirmeleriň girdilmeginiň ýanyna gabat geldi. Yerli synçylaryň we ýaşaýjylaryň enşemesi bu çeklendirmeleriň we gadagançylyklaryň sebäplerini Türkmenistanyň öz garaşdyrlygyna eýe bolaly bäri. Iň agyr ykdysady krizisi başdan geçirýänligi aýdylýan döwürde türkmen häkimetleriniň valyutany ýurdun içinde saklamak üçin edýän tagallalarynyň bir bölegi diýip düşündirýärler. Öz sevitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleyer Azatlyk Radiosu efirde siz bilen men Sultan Atçylyga gepleşiklerimi dowam etdirýäris. Türkmenistanda dollaryň satywdan aýrylmagy, telekeçilere konvertasiýanyň çäklendirmegi bilen
Oňuk söwda eden telekeçilerin köpüsiniň öz işlerini totatmaly bolandyklary aýdylýar. İşte aýlyk güllükde ýaşaýjylar nereden gadan çeşmesini gözlejeklerini bilen oklar. Nire aýörsem ýoluň ýapýarlar diýip Aşgabatyň ýaşaýjy 48 ýaşly Olmara aýdýar. Onuň aýtmagyna görä, ol 1 ýyl owrak mundan odal öz telekeçiligi işini totadypdyr. Emma guzaran aýlamagyň kynçylygy sebäpli ýene-de eklen çeşmesini gözläp ýola çykypdyr. Öýde ýaly işde eklenişde tanyş bilişleriniň howdan bajaran aralygyna gatnap Irandan ady önümlerini we onu uşak haritler getirýändiklerini esdip bu ýola çykmagyň ugrunda resminameler düzedilýär diýilen ýere bardym diýip Ogulmaral dowam edýär. Aşgabat şäheriniň Hitrovka raýonunda Odalga Kyrgyzstan köçeginiň ugrunda ýerleşýän Türkmenistanyň döwlet serhet gullugynyň 22.05 harby bölümi atlandyrylýan edara jaýyna baryp, ol ýerde resminameleri düzetmeň ugruna çykanymda ol ýerdäki nowatlary görüp haýran galdym. Odal aşamdan tanaw düzelip herepdäniň çarşenme uny kabul edilen kiçijik penjiranyň agdynyň nowaty at gaýtarym ýere ýetdärdi. Bu ýere gelýän ýaşaýjylardan soranymda herepdäniň çarşenme uny Terhet gullugynyň 22.05 harby bölüminiň terkerdesi kapitan Berdiýewiň adyna ýazylmalardan nusgasyny almak üçin 25 adama ruhsat berilýän ekeni. Şol 25 adamyň tanawyna goşulmak üçin bolsa, ilat köpçüligi hepdelep ol ýere gatnap tanaw düzüp, ol tanawy ýitirmelik üçin harby bölüminde gerekleşip ýatyp durýan ekenler. Howdan bajaran aralygyna gatnamak isleýärleriň sany juda agdyk bolandan soňra Brian dowamında hem ol bilan kan almak üçin nowatlar ýetenok diýip Olmaral aýdýar. Bu edaranyň öňünde nowaty duran beýleki ýaşaýjylaryň aýtmaklaryna görä, ýazylmaly ardanyň nusgasyny almak üçin ilki bilen ol ýerdäki eskerleriň düzýän 25 adamlyk tanawyna özüň ýazdyrmaly. Şol tanawa düşüp bilseň, herepdäniň çarşenme uny ardanyň nusgasy berilýär. Ondan soňra başlanýan görgüleriň tapgyry şeýlerek diýip Ogulmaral dowam edýär. Terhet gullugynyň edara jaýynyň golaýynda ýerleşýän Tuğrata düşürilen ýere baryp ardanyň nusgasyny doldurtmaly. Onda doglan teneň, adyň, familiýaň, ýaşaýan talgyň, şahsiýetiň tasdikleýän dokumendiň, ýagny pasportyň seriýeti we belgisi kim tarapyndan berilendigi, gadyet jogapkarçylygyny çekilip-çekilmändigiň, işleýän ýeriňe işlemýärligini görkezlip, men maňa halkyň sarp edýän haritlaryny almak üçin howdan bajaran tövda merkezine barmaga ruhsatnama bermeňizi sizden haýyş edýärin diýip ardanyň nusgasyny doldurdanyndan soňra pasportyň asal nusgasyny 3 sany Tuğrata düşürilen merkeziň işgärlerine taýýarladan öz 3 arkan aradaky maglumatyny 2 sany 4-6 ölçegdäki bir sany fotosuratyny goşup terhet gullugynyň eskerlerine tapşyrmaly. Bagtyň çup 3-4 aýda dokumentin taýýar bolsa, 6 aýyň dowamında howdan bajaran aralygyna her gün gatnap harit getirip bilýärdiň. Her gün terhetden geçmek üçin döwlet banklaryna hem 10 manat tölemeli. Emma senin dokumentin 1 ýylyň dowamında hem taýýar bolman garaşdyrylýan halatlarynyň ýa bolmasa senin daşary ýurda çykmagyna girilen çäklendirmäniň hem ýüzi berýän halaty kän bolýar eken diýip olaýdýar. Şeýle görgüler başdan geçirýän Aşgabatlaryň sanynyň juda artandygyny hem ýaşaýjylardan esitmek bolýar. Sebäbi ýurtda çilim gyçylygy bilen bagly howdan bajaran aralygyna günde gatnamagy isleg bildirýärleriň sany artypdyr. Olaryň arasynda dürli ýaşly ýaşaýjylaryň, hatda zordan ýörýän garrylaryň hem köpelendigini ýaşaýjylar berilýärler. Her gün 2 guty çilim geçirmäge ruhsat berilýär. Özüň üçin 2 guty çilim satyn alyp getirmäge mejbur bolýardyň. Başga da ýa kirewçi soda ýaly hojalyga gerekli haritlara kelip ýol kiremini ýapýar diýip bu işlere mecbur baş koşmaly bolýan ýaşaýjylar aýdýarlar. Iratyň eklenji üçin türli ýollar agtaryp viza kartlaryna pul geçirmek, Iran Türkiýe ýurtlara bark gelmek üçin resminameler düzetmek üçin giýijiler nowatlary durýan halatynda Türkmen telewizionyasynda ilatyň bagtyar ýaşaýan dawarda ýygy bilmeýän öwüli gepleşiklerin berilýändigini ýaşaýjylar nagtýarlar. Gepleýär Azatlyk radiosi. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk radiosi türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky aralyklaryny eşitdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle-de Azatlygyň web-saýtyna, sosial ulanlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen telefon arkaly biziň ýerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz.
Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar günnäli gepleşigimizi men Sahra dowam etdirýärin. Türkmenistanyň Balkanabad şäherini 1-nji noýabrdan başlap täze awtobus gatnawlarynyň ýoly goýulandygy, emma bularyň ýolagçylaryň talabyny doly kanagatlandyrmaýandygy barada Azatlyk Radiosyna maglumatlar gelip gowşýar. Resmi derejede tasdiklanmadyk maglumatlara görä häzirki wagt Balkanabadda 150 000 çemesi ilatyň ýaşaýandygy, emma şäherde hereket edýän awtobuslaryň sanynyň bolsa diňe 6 barabardygy bellenilýär. Biz bu barada häzir Balkanabad şäherine sapar edýän Aşgabatly ýazyjy we synçy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeş boldyk. Avtobus marşrutları 1-nji noýabrdan bäri hereket edip başladylar. Ýöne şol herekeden şäheriň esas köçelerine bolýan avtobus hereketi bir şäheriň gyrak buzonunaky köçelere avtobuslar baranok diýem bar göz ýumurly ýeri bir Balkanabad Nevta şäherine degişli bolan şonuň territorial bütünlüğüne girýän düzmergen asly pasiolog bar. Ol Nevta Balkanabad şäherinden 10 kilometr çemesi uzaklykda Demirgaw Masarda ýerleşýär. Balkanabadyň merkezinden 5 kilometr çemesi uzaklykda ýerleşýän Karyer asly pasiolog bar. Şeýle hem Balkanabadyň merkezinden 3 kilometr çemesi Daşykda ýerleşýän olan Balkanabad şäherine degişli Arlan diýen pasiolog bar. Oňdaşyndan hem şäherde ýerli ilatyň dakanadur. Oňa ilat Haramowa diýip resmen şoňa da baranok awtobuslar, näşe barmaýan awtobuslaryň da şaňky dördüsinde de yerli ilatyň aýtdygyna görä adamdan 40 000dan köprek ilat ýaşaýar 4 pasiologda hem de Haramowa diýilýär. Näme bular awtobus gatnaşygynyň umuman ulanıp bilen oklar, oňdaşyndan hem aglan pasiologlarymyzy hem de etrafçamyzy ne mektep bar, ne çağlar bar, ne de adamlar işlerýäli idara kärhana hiç zat ýok. Şolarň ýaşaýjylar mezuri ýagdaýda Nevta şäherine gelip şu ýerde çağlaryň mektebe getirmeli, çağlar wagna getirmeli ýa-da özleriniň işine gatnamalyna bir ýaşaýjylary fikir edýän, juda nadir edýän ýagdaý. Şäher Amanmurada indi täze awtobus gatnawlary şäheriň içinde ýaşaýan ilaty kanagatlandyrýarmy? Ol awtobuslarym Aziya 17 oýullaryndan ol Aşgabat şäherine urulan awtobuslar ýöne olar. Teknik sazlygy bardy. Erbet awtobuslar däli adamlar aýdýarlar. Ýöne jemi 6 awtobus her marşrutda bir awtobus hereket edýär. Olamanyň bir uran durolgasyndan aýlanyp ýene şo durolga gelýänçe adamdan bir saatdan urak wagt geçýär diýip ýaşaýjylar ýolagçylar diýilýärler. Amanmurada bu transport kynçylyklary täze awtobus gatnawlary gatnap başlanandan soň ýüze çykdym ýa-da öňüm bardymy? Bir uzak döwürlerde dowam etip gelýän kynçylyk bir öňüm bir telli awtobus gatnawy bir rahatsam kyn ýagdaýa düşdi. Amanmurada bu ençe ýyl bäri gaýtalanyp gelýän ýagdaý bolsa ýaşaýjylar öz transport kynçylyklary barada vilayet ýa-da şäher häkimligine ýüzlenýärmi? Olara nähil jogap berilýär? Umuman adamlar beýle bir ýerlerden bolmasa şäher häkimligine de vilayet häkimligine de şu mesele boýunça arz edýärler. Sebäbi vilayet häkimligi bir Nevtaň şäher häkimligi şäheriň özünde ýerleşýär. Öňe berilýän jogapda başdan howma olaryň aýdýan zatlary hamany Nevtgar puldogyna işleýärler, wagt usulyny işleýärler. Olary şol Nevtgar edaralary öz awtobusy bilen şäheriň çetine ýa-da şäheriň daşyna aýdaly wyşka diýen ýa uzoy diýen ýa pasiologlary işletme alyp gidýärler. Soňra şol awtobus bilen getirýärler. Ine biz iş organlaryna gatnaýarlar üçin edýär. Gerekler sizem üçin edersip bir ölmeşegim ýargelere bir çok uğurwada bilen adamlar doýurýarlar. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Eferde habarlar günneligi programmamyz.
Men Şaymerdan Gulumradi Kabuldan. Türkmenistan'ın payitahty Aşgabatda şu üstümüzdäki noýabr aýynyň 14-15-inde geçiriljek regionara ykdysady hyzmatdaşlyk maslahatynyň Awganistan üçin ähmiýetiniň uludygyny Awgan resmileri aýdýar. Rika atly samita Awganistanyň birinji hanymy, vice-prezidenti hem ministerler gatnaşýar. Maslahatyň ýany bilen Awgan önümleriniň sergisi hem Aşgabatda geçirilýär. Awganistanyň Daşary işler ministerliginiň matbuat wekili Şikip Mustagnyň aýtmagyna görä, Rika atly nobatdaky samitiň 7-njisi Aşgabatda geçirilýär. Bu maslahatdan Awganistanyň gowy umytlary bar. Awganistan boýunça regionara ykdysady hyzmatdaşlyk maslahatyň Aşgabatda geçirilmeginiň Awganistan üçin has bähbetligini bildirip Mustagny şeýlediydi. Haftumin konferansy ke dar haftaý aýynda dar Türkmenistan barguzar milletler darbara Rika Maslahata 30 ýurdun wekilleri we onlarça halkara guramalaryň jogapkarlary gatnaşýar. Telekeçi denanlary goldamak barada hem maslahatda gurrun edilýär. Maslahatyň ilkinji güni birinji hanım Rolagany çykyş eder diýip Mustagny bildirdi. Banuy awal kişwer barguzar milletler derin bernama iştirak etdiler. Merkezi adi ýurtlar bilen sowda gatnaşyklarynyň östürilmegine Awganistan aýratyn üns berýär. Awganistanda parahatçylygyň ornaşmagy boýunça da orta adi ýurtlarynyň rol oýnap biljekdigine Awgan resmileri ynanýar. Türkmenistan bilen Awganistanyň gatnaşyklarynyň gowudygyny resmiler nataýar. Mustagnyň aýdysyça top we tap taslamasynyň işlerinde öňe düşükler boldy. Qara ýol we demir ýol gurulşynyň işleri hem dowam edýär. Atamarat Akgine demir ýoly açyldy. Elektrik geçirjisiniň gurulşy boýunça da köp işler edildi. Iri energetika proýektleriniň işine badalga bermek boýunça Aşgabat maslahatynda gurrun ediler. Türkmenistan Awganistanda ýagdaýyň köşeşmegi boýunça tagalla edýär diýip Mustagny belledi. Tapi we iftitah hata ahane Atamarat Akgine destawardhaý muhim diger ast. Ýöne Awganistanda howpsuzlyk şertleri ýaramanlygynda galýar. Şonuň üçin bu ýurtda iri ykdysady proýektleriň işiniň amala aşyrylmagynyň kyndygyny synçylar dile getirýär. Ykdysadyýet boýunça bilermen Seytrahman Amranyň aýdyşyna garanda Awganistan içki meseleleri bilen ýüzbe-ýüzdür. Şo sebäpden goňşy ýurtlar bilen ykdysady gatnaşyklary östürip bilmeýär. Awgan hökümeti merkez adili goňşylarynyň ynamyny gazanmak üçin alada etmelidir diýip Umran aýtdy. Afganistan müşkilaty dahili ruberu etibar şora bola Afganistan nädaşda başlaýar. Aşgabatda geçiriljek Rika atly maslahata Awganistanyň hususy sektorunyň hem Awgan denanlarynyň wekilleri gatnaşýar. Türkmen denanlarynyň medeni jemgyýetiniň bir agdasy hem maslahata çağıryldy. 2 günlük samitiň dowamında sergi hem geçirilýär. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar gündüligi Maksat Ataýew bilen dowam edýär. NATO'nun Awganistanyny goşunyny artdyrmak kararyna garaşlýar. NATO'nun gorunmak ministerleriniň geçirýän duşuklarynyň ikinji gününde, ýani 9-njy noýabrda Awganistanyň hökümetiniň Talibana garşy görüşine ýardam bermek maksady bilen guramanyň bu ýurtdaky goşunynyň sanyny 13 000-den 16 000-a çykarmak barada karar kabul etmegine garaşlýar. NATO'nun baş sekretary Jens Stoltenberg duşugyň öň ýany eden çykyşyny täze goşunlaryň söwüş rolyna eýe bolmajakdygyny, emma olaryň NATO'nun aýgytly ýardam türgünleşdirici, geňeşici we goldawçy missiýasynyň düzümine girjekdigini, şeýle de olaryň takminan ýarysynyň Birleşen Ştatlardan barjakdygyny ma'lum etdi. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump awgust aýyna täze Awgan strategiýasyny eglan etdi. Sentýabr aýyna gorunmak sekretary Jim Mattis 3000-den gowrak goşmaçy harbynyň Awganistana ýerleşdirilmekdigini aýtdy. Birleşen Ştatlar bir ýam has köp goşuny ýerleşdirdi. Şol sanyny beýleki ýaranlarymyz hem de hyzmatdaşlarymyz Awgan güýçleri halkara terrorçylara garşy görüşip biler ýaly goşmaçy ýardam bermäge dowam edip, uzak möhletli syýasy çözgüde ýol açýarlar diýip Stoltenberg aýtdy. Yol başçyları Awganistany tümen Al-Qaidanyň jeňçileri Birleşen Ştatlarda 2001-nji ýylyň 11-nji sentýabrynda terror hüjümini amala aşyran soň Talibanyň ekstremistlerini hökümet başyndan agdarmak üçin ABŞ-nyň başçylygyny Awganistany güýç bilen girilipdi. ABŞ, NATO we beýlik partnerler häzirki wagtda Awganistanda 100 000-den gowrak harby saklaýarlar. Emma NATO'nun 2014-nji ýylda harby operasiýalaryny togtatmagyndan soň Taliban öz hüjümlerini ýaýwanlandyrdy. Islam döwleti ekstremist topary hem öz hüjümlerini ýygymlaşdyryp başlady. Duşuklaryň 8-nji noýabrda geçirilen ilkinji tapgyryna ýaranlygyň gorunmak ministerleri Orsetden awanýan howpa garşy çykmak üçin 2 sany täze harby ştaby esaslandyrmagy makulladylar. Agdalýan merkezler Atlantikde we Ýewropada ýaranlygyň goşunlarynyň hereket mümkinçiliklerini kämilleşdirmegi gödeňinde tutýar.
Ministrlerin birinci günü geçiren duşuklarynyň soňra Brüsselde çykyş eden Stoltenberg täze harby merkezler barada käbir jikme-jiklikleri agzap bu barada harby serkerdeleriň giňişleýin maglumat berjekdigini we olaryň 2018-nji ýylyň fevral aýynda ýaranlygyň gorunmak ministrleriniň dikkatyna ýetiriljekdigini ma'lum etdi. 29 agzaly ýaranlyk sowuk uruşyň tamamlanmagyndan soňra ilkinji gezek öz harby düzümini giňeldýär. Sowuk uruşy döwründe 33 harby merkezde 22 000 harby iş alyp barýardy. Şondan bäri harby düzüm azaldylyp merkezleriň sany 7-ä düşürildi we harbylaryň sany 7 000-a ýetirilipdi. Soňky ýyllarda Orsiýanyň Ukrainadaky harby hereketleri Moskwanyň NATO-nyň düzümine girýän hususan Ozalky Sowet respublikalary bilen bagly niýeti dogrusyny aladylary artdyrdy. Orsiýet 2014-nji ýylyň mart aýynda Krim ýarymadasyny basyp aldy we separatistleri arka çykdy. Separatistleriň günnäger Ukrainada 2014-nji ýylyň aprel aýyndan bäri Kiýewe garşy alyp barýan uruşunda 10 000-dan gowrak adam wepat boldy. Soňky aýlarda Orsiýetiň we NATO-nyň harby uçurlary durgämileriniň potensial howp türetjek ýagdaýlarda biri-birilerine ýakyn aralaşmaklary dartgynlygy güýçlendirip, hyzmatdaşlygyň Moskwany howada we deňizde agressiw manewrlara baş goşmakda aýplamagyna getirdi. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gotarýarys.